Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bugünkü soraw-jogap dersimizde diýişe plomba goýmak, diýişiň üstünden karonka goýmak şu barada gurrunma ders. Sebebi bu barada köp musulman doganlarymyz soraýarlar, kän gyzyklanýarlar we bu meselede halkymyza ýalňyş maglumat berýän mollalaram, ahunlaram bar. Mysal üçin şu meselede işli gelen sorawlardan iki sanany okusak, musulman doganymyz diýipdir: "Assalamu aleykum we rahmetullahi ve berekatuh. Eger mümkin bolsa plomba diş, suňkdan oturtma diş, başga da diş barada dinimiziň buyuran höküm barada aýdyp beräýin. Çünki her kim her hil düşündirýär, dogry ýagdaýyny aýdyp beräýin, öňünden sag bolun, Allah ýarkasyn diýipdir." Ýene bir soraw musulman doganymyz şeýle diýipdir: "Assalamu aleykum. Men Türkmenistandan, men diş doktor, diş Lukman. Mende bir kiçirek mesele bar. Dişe plomba bolanok diýen meseleni biziň mollalarymyz mesele edip awat, nerwsy sowuklan dişleri we jerden we plomba goýulan dişlerini sogurmasaň gusul bolanok, namazyň kabul bolanok diýerler. Hakykatdan bolanok bolsa delil getirip subut edip beräýin, bolýan bolsa da bolýan subut edip delil getirip beräýin. Şolaň bolanok, sogur diýen dişlerini bejersen, onuň näşil durýar?" diýip sorapdyr. Aleykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Bu musulman doganlaryň möhüm mesele. Doganlarymyzyň sorawda diýişýärler, käbir kişiler, käbir jahil mollalar, bidgatçy sopurlaryň käbirleri şu meseleni orta atyp bilmeýän adamlaryň kellesini bulaşdyrýarlar. Bulaşdyranan bir ýana musulman doganlar sorawda diýişýärler, ulanyp boljak diýişem, plomba goýsaň täret gusul bolmaýar diýip näçe kişiň diýişiniň sogurmagyna sebäp bolýarlar. Hatda diýişinde plomba bolsa başgalaryna imam bolup bolanok diýerler. Mysal üçin bir benne bu jahil mollaryň birinden sorapdyr. Biz bir 9-10 kişilik jemaat, hemmesiniň diýişinde plomba bar. Namaz kıljak bolsak näme etmeli? Jemaat bolup okumalymy ýa-da aýry-aýry okumalymy diýip sorapdyr. Ol jahil molla da baryňyz plombasyny aýtmaly diýip jogap beripdir. Hatda musulman doganlar şu meseleň üstünde öz gelinini kowanlar ba. Durmuşa çykyp gelenden soň ýollaşy şu ýalňyş düşünje alanyp görem. Geline seniň diýişinde plomba bar eken, seniň gusuluň bolmady diýip diýişiňi sogurtmaly diýe, ol gelinem razy bolman. Şunyň üstünde söýüşip aýrylşanlar ba. We şu ýagdaýlaryň sebäpkäri kimler musulman doganlar? Sözde ahun molla, emma hakykatda jahil kişiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hili jahil molla ahunlar barada Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Thawban radiyallahu anh'dan gelen hadisinde diye: "İnnema akhafu ala ummeti el-eimmetel muzillin." Ummetum için insanları azaştırayan imamların şerrinden korkayan diye. İmam Ahmed'de gelen hadisinde ummetum için deccallan beter azaştırayan imamların şerrinden korkayan diye. İnansak da musulman doganlar içimizde şu hili adamlar bar. Şimdi musulman doganlar sorawın jogabyna gelsek. Bir gysgaça jogap berjek, biram giňişleýin açyklap jogap berjek. Bu sorawyň gysgaça jogaby musulman doganlar diýişe hassalyk sebäpli plomba goýulsa ýa-da gyzyllan ýa-da başga maddadan diýiş ýasap üstüne dakylsa, gaplama, karonka dakylsa, şol plomba ýa-da üstüne dakylan diýiş şol diýişiň hökmüni alýar. Ýani asyl öz tebiği diýişiniň hökmüni alýar we şo öz tebiği diýişi ýaly hasaplanýar. Şol sebäpli täret alsa da, gusul alsa da hiç ýyly mesele ýok. Täreti we gusulu dogrudur. Emma ünsür musulman doganlar dakyp aýrylýan diş ulanýan bolsa, mysal üçin ýaşullar köplenç ulanýar, protez diýişler. Onu täret gusul alanyny çykaryp, täret alandan soň ýene täzeden dakmalylar. Aşagyna suw barmak üçin. Bul haýtyny diýişli, dakyp çykarylýan protezleri diýişli. Bu soraň gysgaça jogaby. Indi açyklap aýtsak, täret alanda agzyny suw bilen çaýkamak farz däl, sünnetdir musulman doganlar. Şol sebäpli diýişinde plomba bar bolsa ýa-da diýişiniň üstüne gaplama daklan kişiniň täretinde hiç ýyly gurrum ýok. Täreti hiç ýyly ziýan ýok. Gusully ýagdaý musulman doganlar Hanafi mezhebine göre, ýani biziň mezhebimize göre, gusul alanda burnuňy agzyny çaýkamak farz. Emma Şafii mezhebine göre farz däl, sünnet. Şimdi şu ýerine gowun sorar musulman doganlar. Gaýtarap aýdýan. Hanafi mezhebine göre gusul alanda burnuňy agzyny çaýkamak farz. Emma Şafii mezhebine göre farz däl, gusul alanda agzyny burnuňy çaýkamak sünnet. Şundan belli bolýar musulman doganlar gusul alanda agzyny we burnuňy suw bilen çaýkamak kat'î farz däldir. Ýani näme diýmek kat'î farz däldir diýmek? Gusulla agzyny burnuňy çaýkamak gönümel açyk aýdyn ayet we hadis bilen buyurulan dälle alimlerimizin gusul barada gelen ayet we hadislerden çıkaran iştihatlarynyň netijesinde Hanafiler gusul alanda agzyny burnuny çaýkamak farz diýipdir. Şafii mezhebi bolsa farz däl, sünnet diýipdir. Buňa goşmaşy musulman doganlar Hanafi mezhebimiziň kitaplarynda gelýär. Bir insanyň eli döwülse, mysal üçin, ýa-da islendik bir ýaraň üstüne dansalar, ýa-da döwüň üstüne gips goýulsa, tä gowlaşýança şonuň üstüne mesh etmäge dowam edýär. Ýani şol gips goýulan bolsa her gezek sökmeli, täzeden dakmaly täret alanda diýilenok. Şol ýaraň üstüne gips goýulmy, döwüň üstüne gips goýulmy, şoň üstüne mesh edýän şol ýeterli bolýar. Hökman şu taýyny sen açyp ýuw diýenok. We
Daňylan wagty hem hukman täretli daňylan bolmaly diýen şert goşulmandyr. Ýani musulman doganlar dinimiz ýeňillik dini, kynçylyk dini däl. Dinimiz insanyň saglygyna ziýan geljek bolsa, farzam bolsa boynundan aýrýar. Misal üçin hasta bolsaň orada tutmagyga ruhsat berilýär. Hastalyk sebäpli dik durup namaz kılıp bilmesen oturup okudy. Ýa-da suw bilen täret alanda saglygyna ziýan geljek bolsa teýim etmeli diýär. Ýa-da musulman doganlar dinimiz İslamda insanyň saglygyna uly ähmiýet berilýär. Diýşem musulman doganlar insan ogly üçin möhüm agzalardan biridir. Diýişiň bolmasa rahat iýüç bilen ok, diýişiň bolmasa gurulaýşyň hatda kä halatda ýüzüň şekli ütgeýär. Şonuň üçin hem dinimiz çala bir bahana bolsa halas edip boljak agzan goparyp zyndyýan ok. Beter şol hassa bolan ýeriňizi halas etdiýär. O şonu halas etmek üçin şeriatyň ruhsat beren ýeňilliklerinden peýdalanýar. Şol sebäpli musulman doganlar gaýtalap aýdýan diýişe hassalyk sebäpli plomba goýulsa ýa-da gyzyllan ýa-da başga maddadan diýiş ýasap üstüne dakylsa şol plomba ýa-da üstüne dakylan diýiş şol diýişiň hökmüne alýar. Ýani asly öz tebigi diýiş ýaly hasaplanýar. Täret alsa da, gusul alsa da hiç il mesele ýokdur. Täreti we gusulu dogrudur. Emma diýdik, dakyp aýrylýan diýiş ulanýan bolsa, protez diýişleri ýaly, onda täret gusul alanda çykaryp täret alandan soň täzen ýerine dakmalylar we täret gusul alanda aşagyny ýuwmalylar diýdik. Bu meselede musulman doganlar halka ýalňyş maglumat berip ýörenlere de nasihat. Olar toba etmeliler. Tobaňam 3 şerti bar. Şol 3 şerti ýerine getirmeliler. Haýsalardan mundan öňkü derslerde aýdyp geçdik, dinläp bilersiňiz, gaýtalap durmaýyn. We tobaň 4-nji şert emma haçan başgasynyň hakyna giren bolsaň, şondan halallyk almalylar. Bu da tobaň 4-nji şerti. Şol sebäpli kimin diýişiniň sogurulmagyna sebäp bolan bolsalar, şolardan halallyk alyp ötünç soramalylar. Bolmasa da kıyamatda haklaşmaly bolýarlar. Musulman doganlarymyza da nasihat. Kellesi selleli, eňegi sakally, her ahun molla diýip gaýşaryp ýörene ilmlidir diýip pikir etme. Ada ahun molla pir bolup emma angruja jahil bisawat elifine şermenneler kändir musulman doganlar şu wagt hasam köpeltirler. Dikkatli bolun, gözläp delilini sorap, o anyklap hereket edin. Alhamdulillahi rabbil alamin.